baş bolmaň. Netihe deýläýin dinläň ýigitler pis hatyn başlagan toýa baş bolmaň. Müň netihe daýsaň birden tutmak agdy bir bolmagan öýe baş bolmaň. Dengene eýleme, çalışma kılmaň. Arasda fewdäet çalışma kılmaň. Hoş mulaýym bolan kim suhan bolmaň, menden danhar ýylyň bilen kaş bolmaň. Ergiz atgaň bolsa bolmagul kepil, burunkudan galan kepiller sepil. Men aýdaýyn, dinlemeseň özüň bil, ayaklaşma edenlere baş bolma. Nedigat dinleseň ärniň ärsin. Almasaň nedigat köpüň birsin. Artyk salgydan özüň tölýärsin, agdaly kowumlara baş bolmaň. Dogry ýürgen, dogry giden dok bolar. Biwat ýürgen melamata çok galar, ömrüň boýy ýygnaganyň ýok bolar, haram söýen ýigitlere baş bolmaň. Hergiz yaman bilen birge ýörmäňler. Oýnaýyp gülüwan bile barmaňlar, kössi ýeter bir gün ýalyn diýmäňler, gudagaýyn bolup bela duş bolmaň. Magtym boly köp söwdäli başyň bar. Ömrüň uzak, 100den aşa ýaşyň bar, özüňi bil, özüge lene işiň bar, bir habar ýör, hak ýadyndan daş bolmaň.